Men adım Murat. Yıllar boyu erwede işlerle meşgullanıp geldim. Yalnızlıklardan doğulu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämedigininden habarda geçti. Adamlar hakkında aytmanımda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bağımda ağaçlanım hakkını yerlenmardı. Arkamda tonulap güne toplantı da İza yüzlerce hakkını yen adamdan mıqaldığını bilmeyelim. Yöne bun Qaqamın yağınına başımdan geçen vakalardan soň ähli zat üýtgedi. Ähli zady gurşayan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählisinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanayan adamlaryň ählisini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştäleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Toba Kişin haqqı qalmasın mende, razı bol menden. Men toba ettim günäme, razı bol menden, razı bol menden. Allah can hemmim gözüm garetme. Sana ananım, sana sığınmam. Bismillahirrahmanirrahim. Erteriňiz hayırly. Men bildirişen gelipdim, iş öldüp. Dükana adam öldüler. Öň işläp görpmidiňiz? Yok, ýöne çalty uranıryn. Maňa iş gaty zerur. Borda. Bolmanda arzaňyzy alyp gaýlaýyn. Pasportyňyz hem suud edilmäniň hakynda bellik ýanyňyzdamy? Meniň jinayet eden. Näme jinayet etdim? Ogurluk. Tawal. Ýok kardeşim, bolmaz. Gaty kyn. Men başlygym bul haqqy babatda gatynjykdyr. Ogryny iş alyň diýip aýdyp bilmen oňa. Gaty görme. Ýöne meni öňki hallal. Men gaty ütkedim. Inni ogurlyk edemok. Ýok kardeşim, ýok, gaty görme. Bolýa, tawalym. Alanda adyny iýdiňe der. Sen kim? Alanda adyny iýdiňe der. Sen kim? Qadırdan. Qadırdan. Aýdyp beriň. Muny siz gaçyrdyňyz diýen. Taňry ýalqady. Kimke? Kim bolup biler? Kimdol? Kimke? Murat dayı, yür pek oynaly. Bir muntefe soň oynar. Yürsene, yür. Efe edýäniň näme?
Tuncay Mert. Hoş geldin. Baş üstüne. Tamam. Buyurun. Näme getirmeli terkarda? Öňürtü stoluň üstüne goýdaraatlar getir. Ilki bilenim içýar. Bede utandyraýyn. Buyurşuňa däl bar terkarda. Ýamulýara ýoňa terkirden diýmek näme? Bir polisiýadan çeldim. Oňurup mydyryn dost? Emung jeda tagat agyrdyr. Hiç adam bolmaz. Gaçyrypdyr menim tapdym diýerin bar bolany. Oğurlan şahsiyetnamamı sögece garban şanada gaçyran ekenim. Soňuny başyma bela gelämesini ip urup almadım. Wah oglum, wah. Ini nämetçegimi bilmem hoje. Şo mehmanhana gitsem miken? Men pikirime şo şahadatnamaň eýesi bara şonu tap. Görsenem onu. Efe olmadı kolu bulatlar asla yadıma düşürüp bilmezdim. Sen menden islan dağdın dile. Onna pek koyun ayarla. Bol ya. Giyişli oynayar. Söz veriyen. Yönemen häzir gitmeli. Hı? Bol ya mı? Oglum. Näçe günler hiç kellemden çykanok. Arada Ahmet öýe gelenne gara söýün plan niýeti boli. Bilýäňe, sen şu işleri sokanam şody. Can malam şondan gaçarak dura görün. Inni men gara öýümde näme işim bar eje? Sen onun arkaýyn bolaje. Men ahmal bolmam. Bol ya sag oturun. Murat öýde mi? Suna gyýdym, hoş geldin. Murat öýde mi? Yok, gitti. Men bilediklemenem bolly, Melek hanım. Siz menne oğluňyzy ýalborsyňyz. O näme diýdin? Öňler siz men hakmy mejek gordyňyz, ýöne häzir nähili? Gyýdym. Sen ýagdaýy düşünseň bizim düşünür. Hamala Muratyň ýagdaýyny bilmeýän ýaly, onu gyssaýan. Men ýagdaýym nähili boljak? Oğluňdan öňgören görgüleme az görýärmiň. İş ýaraşjak. Şo biledikler derur diýen size. Tuncay Mert dämidi? Hawa herkerdem. Haýsy bölümde işledik ha şo? Mümkin bolsa mümkin. Dogryň aýt. Şo şahsiýetname bilen başga bir işlerim etdiňmi? Wallahi hiç aýdamok. Diňe ahyrlaryny bar bolany. Meal, ine böyle mutalgyz şey. Gowy iş etmändiň oglum. Asla gowy iş etmändiň. Ruhsat edin serkerdem. Sağ olun. Sen ýygyňdan kowalap ýörmelim men. Näme boldy? Näme bolmalymış? Pulum ber. Berip bilmen.
Nämçin berip bilmersin? Berersin. İşlek adam nämeseň etde pulum ber. İş tapamaksuna. İş tapdığın bilediklerin pulunu tölerin bolýarmy? Gülýaly işiň bardy näme boldy? Ite uşa şam etdiň. Adam kendi dip durma. Olun eýete ken men näme deýin? Ol Ahmet samsyg adam däl. Dükany ornaşaydylar. Bir topar yaramaz adam şo töwerekde her gün sümsünşip görler. Sen o ýerde ýetirli adamdyň. Ýagşam şeýle ekeni. Gidiver görel hani. Bir dükany ýyg bol bilmediň. Innolar şo töwerege kelle agyr bolarlar. Hemmesine de sen günäkär. Terkirdem. Awa, Baş terkirde asinte salam aýtdy. geçin oturun. Ha oğlum. Men kän wagtyňyzy almakçy däl. Terkirde men Tunjay merti ödleýän. Tünjaylyk näme işiň bardy? Men oňa bir zat bermelidim. Şoň üçin ödleýän. Sen onu nerden tanaýan? Dogrusu men oňa özüni tanamok. Kardeş, koy bolsun edäý. Wagtyň sarp edeniňe degmez. O aradan çykdy. Näme? O nähili? Aradan çykdy. Bizem diýindik. Aýdýanyňyz näme terkirdem? O näme üçin beýdiýäňiz? Inim, inamsızlyk etmesene. Baş terkerde bir zat diýen bolsa ýöne ýere aýdýan näldire? Elbetde, ola şeýle bolýan. Tunjay arasy adam däl eken inim. Oğurlara şärikleşdik etdi. Ul oğurlukda adı çykdy. Ýagny kärini erwet maksat üçin ulanyp düşünseň. Biz oň ýalyny halamdyk. Dogrusu kim halar öýdýän diýsene. Gaty gynan aýdym. Ýöne men oňa bergim bardy. Indi men oňa bergim nädip Men berdim? pikirimçe goýul o dünýäde öz bergileriniň aladasyny etsin. Yeri, boldy men wagtym alyp durmasana. Oň maşgalaty barmy terkirde? Bardyr, salagynda mişgärlemeden alarsyň. Asimata salam aýt. Bolýa. Ha oğlum. Arma urim. Baş terkirde Tunjay mertiň talygyny sizden toğray diýdi. Elbetde. Ol seni maly uçurdymy? Ýok. Onu uçy tıpypsyň. Bu arada al salgyny. Ýaxşy, sag bolam. Ha oğlum. Neme bağışlaň. Men şu talykda ýaşaýan hala merti bolýan bolyn. He, alluç polisiýaň aýalym sorýarňyz. Ol adam aradan çykdy. Habarym bar, eşitdim. Ýöne men oň aýalyny öwräjakdym. Alluç bilen işimiz bolmaz. Goýsy başga birinden soraýyn. Bar. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Men şu talykdaky adam öldüren bolyn tapamok. Näme gerekdi? Saňa da bergilimidi. Awwa da. Tunjay diýen adam ogurlar bilen bile işleşen adam. Şoň üçin on gaýçak zady ýok. Talygyny bilýäňizmi ýa ýok? Bilýän. Şu ýerden aşarakda köçäň aýag ujunaky bir gat öýdür. Baraňyzdy men algyma ýatlada göri. Ay iki baştan berjek manasy ýoklay. Ertiriňiz haýyrly. Men halahanymy ödleýärdim. Aýdy beriň. Wagtyňyz bar bolsa, siz bilen bir zat barada urlaşaýjakdym. Sizi öýüge berip biljekler. Onsuzam näde ýer kätip garaşyp ýörler. Bolgusyz gep burun çykararlar. Töwereň gıýbatçylary. Bolýada siz näme aýtmakçydyňyz? Men adam bilen bagly gurrun etmek üçin gelipdim. Oňa bergim bardy. Tunjay aradan çykdy. Men onu eşitdim. Bölümde aýtdylar. Ýygy ýaradyn. Sag bolun.
Başga zatlaram aýtdylarmy? Çekinmeň, men oňa öýgürençikli. Yer bolýada, näme bergiň mady? Sizin pikir etişiňi diýerler. Wagtynda men bir ýalňyşlyk göýberdim. Size hiç şahsiyet namazyny ýitirenini aýdypmy dol? Ýürüň, gelin içerik girin. Ine şeýle. Men o wagtlar eden işimiň soňun saýan adam däldim. Ýagny şo ýeje tunjaýyň şahadatnamasyny gaçyryp, soňum almasyňyz da şeýlemi? Bar bolanymy? Näme üçin toradyňyz ony? Adamymyň ömrüni kül etdiňiz Muratbek. Adamymyň am gyýdymyň am meňem. Gürrüňe den ýejeňi tunjaýyň ady bir ogurlyk bilen baglaşdyrly. Şahyatlar oňam şo ýerde bolanyny aýtdylar. Göýýäl urfat berilmiş şo waka. Şo ýerde şahsiýetnama tapylypdyr. Şahsiýetnamasyny ýitiren aýtsa da oňa hiç kim inanmady. Ilki işden çykarjak bollar, soňam gorkunmaga çalyşdylar. Bizi azap baryn çekdirdiler. İş ýerine, köpçülik ýerine bazarda. Onu hakyky günäkärli nerede? Tapar niýedi, ýyzlaryna düşüp başlady. Ýöne helekçilik uçurap ahiradan çykdy. Men tunjaýyň beýgüne etdigini bilýärdim. Oňa bir men inanýardym. Ýöne ol ýeterli bolmady. Mene näme diýjegimi bilemok. Dogurdan bilemok. Bolýa, size edip biljek başor kömegim mami? Şunça ýyllyk horlugyň, adamymyň topraga bir haýyn kimin jaýlanmagynyň aşagyna nädip çykjak? Ýönümiň bir ýoly bolmaly ahyry. Gaýrat ediňde kömek etmäge ruhsat ediň. Gyýdymyň çekenler näme? Gyýdyňyz? Hawa, gyýdym. Gyýdym Aýşe. Liseýe ahyrlap ýör. Inni başga bir dünýäde ýaşaýar. Men bilenem ýüzüňiz oturup gürleşmeýär. Akşamlaryna käte gelýär, kätede ýatakanasyna galýar. İşleýär diýen bilmedim-de. Siz şonu adamymyň şahsiýetnamasyny ulanyp, ýollaşlaryňyz bilen naharlanypsyňyz. Häzir bolsa men her iýen naharym deheri dönýär. Görüşýänçek. Ayşe. Siz Ayşe Mertdämi? Hawa. Ayşe salam. Men adam Murat. Ejeň seni şu ýerde tapyp biljegimi aýtdy. Ejem ördät dolmy? Ýok. Ejeň ýagdaý gowy. Sen bilen birazjyk gürleşip bilertmek. Näme hakda? Hakyň hakda. Bagyşlaň. Men ol adam hakda gürleşemok. Ýakaja minut Ayşe kulak as. Men aýtjak bolýan adam hakyň beýgüne. Bolan zatlary men unäkä. Ejeminden sizi tapdymy? Haýyp. Bilýäňizmi? Hem meňiz şeýden bolup ejemi ýamanlyk edýäňiz. Hakykat näçe bakym kabul etse, şonça gowy. Ol barıp ýatan pes adamdy. Anha şeýle. Ýöne hakykat sen pikir etişiň ýerler. Men hakykatyň nähilini gaty gowulýan. Men hakykatym şu. Ol durmuşum berbat etdi. Görüşüňiz ýaly häzir men liseýde okuyan. Her gece işleyen, onu da nähil şertlerde. Bulan bardy maňa şol adam geden sowgady. Indi ruhsat berseňiz men gitmeli. Taksi!
Ayşe, sen ne deydin? Gideli. Tağıt näçe boldy? Yine gelmedin miydim? Gelmedin yine. Nämeleri işleyen, nirelerdeken. Gijelerine yatakana toğlarına üşeyen mi giydim? Borda, yöne önümünden son üşemersin giydim. Ay giydim men Ayşem, çağıcığım. O politsiya işgäri. Oň şahsiýet namasynyň oğurluk edipdirler. Çynım men bilen baglanşyk ýok eje. Bolsa senden gizler öýdýärmi? Bira on doda düşüripdir. Aýaly görüliňim haly harap. Bu gezek mümkin näl, muň aşagyny çykyp bilmen. Şonda da sen elinden geleni et oğlum. Allah keremdir. İslese karınca dağ taşardar. Ola şeýle bolin, işiň ýaman ýeri ola adam aradan çykypdyr eje. Men näme edip bilerini öýdýär? Aradan çıkıptır. Hawa. Helakçylyk uçurapdyr. Ah çekme Murat. Allah şikayet ediyen hala yaneldir. Bolýar eje. Dogry aýdýar. Murat. İş ýagdaýyň nähil boldy oglum? Gözleýän eje. Kıyın günü galyk öýdýän. Wahy, biraz gorkarýar zat ýokly ýöne. Biraz dogumrak boljak bol oglum. Näçe çalt iş tapdan şonça gowy elbetde. Yer kardeş. Gol çekinni. Bir hepde ber iş boldun. Ýöne men muňa gol çekdim, dukan senki bolarda. Bulardan qatakyn deken ay. Ýok, gol çekmen, otur diýen. Qatyga harmeli Ahmet Bey. Meňem gaharym gelýär. Muň näme diýmekdigini bilýän dälmi? Bir gün galdy. Ertir şu wagtda sen ýa-ha gol çekerdiň, iş biter. Ýogsa deseň işiň görer. Akşamga haýyrly. Hayır näme işletin ay, hayır näme işletin. Näme? Şu zatlaň baryny başyma sen salyň Murat. Atamy allap dukany elinden almadyk bolsaň, men bu adamlara duşmadym. Muň bilen meň näme baglanşym bar Ahmet? Taşlyş tentekler taşla. Bulan barym özüň ýaly urutguty adamlaryň hilinden. Saňa diýşetmäseňler men gelimseň men daşma geçdiler. Barym sen zerarly. Barym sen zerarly Murat. Onsoňam kim bilýär? Belki bu adamlar üstüme sen iyi verensiň. Bu zatlaň barym sen zerarly boldy. Aýly gazymy. Onsudan sen oturup gelen üçin iş alýar. Nädip ogurluk edilýänini bilýän. Şoň üçin janlyrak bol. Ýöne özüňden bir zat tap iş edäjek bolsaň bagyşlar öýtme. Bolýar, sogaýyk etme. Ýagşy onu. Ertir gelip başlaýar. Bolýar, sag bolun. Sag bol.
Taksi, dur. Her gün bir yere gidiyor. Ey Allah'ım, öğün kovusuna da veri. Ne için? Yok, o olmaz. Koy voltan edip olmaz. O koydu bu batkalığı seni tepledim. İnni öğrenip çıkarmalı oldu. Başıtsın. Ayşe öyle ulaşacaktım ol öydü mü ka? Ayşe? Yollaşlam gelmez diyedinle. Biz sana hazır ne edip anam gidip bileriz? Ötünç sorayan Filiyet hanım. Özmem garaşmayadım, çınım. Ötünç sorayan, innikile bolmaz, asla olmaz. Ön bolun neler, ha iş ediyen, meni bağışla veri. Sen berde ne işin var he? Çekil durmuşumdan. Çörökten kesecek olyan mı? Ötünç sorayan. Men ne edip taptın? İyilma düştün mü? Ova. İki gece ver başka adamın kulağına. Edepsiz. Sen bana kimdir öydüyen? Kimdir öydüyen? Men berde iyilinlerlik çağatına seyredip iyicen mazanmak bilen başa aykam. Sen nemeler pikir edip börsün he? Ödün yalı içingem gar ekeni. Hädirem ogorra ol. Durmuşuma koşulma, güm ol. Efe, bezedin oğlum. Yok, bezedecek değil. Murat dayım yelyança şu yerde duracak. O bana söz verdi. Oğlum, ertire mara. Ertir oynarsınız da. Yok, düğün oynamallık, düğün. Düğün giyecek elimde uklap etirdin da. Şunu senin uyurmalı keninde. Vakt ödmedim de. Yer bolya gel hadir oynayali. Bolya, oynalı. Murat. Yağdayım görüyemem. Ne molli? Görüyen de hem seyretmen yağdayımı. Bağırım sen zararlı. Hemmesine sen günahkar. Hemmesine sen zararlı ollu. Ağam işe bitendir. Haram bağda kol çektirendir. Berekelle Ahmet. Mut yerden dukanmydın sana artdy. Yöne o bir hippe polisar dedaymesin. O barp yatan züvvettin lay. İnim. Şeyli adamlar nireden tapyan ay? Bizim işimiz şeyle de ağamcan. Bu adamga tervet yenjipdirler. Her ne döwlen yeri yok. Bu men derarlı olli. Men derarlı. Yönümün seňle näme daxyly var? Adamlar däli ýaly birdat. Adam gelinen zorlan dukanlar ýalar. Özlerim ogry. Ova. Men yali. Yok kadırdan. Sen ýalylar. Öňkü sen ýaly. Men ol adamlar tanayan öýdýän. Olar Kara Hüseyniň adamlary. Nähil eýmenlerçi, Kara Hüseyin. Maňa da däýalim rahat diýädiler. Hiç kimin çıkıp bilmedik yerlerine çıkardım. Şeyli peýkerlere. Gowonýan öýdýän. Salam. Ha, yine Murat diýalňyz hemem yine bir waka. Bu gedekki bütünlüğü tütänlik serkirdem. Onda da nähili geňine aýt tütänlik.
Kakasın ovotçu, qıydam ovotçu, bir adam tayıgıya, senim yeni berdi, ey Allah'ım. Durmuş gen tanrıklardan dolu terkerdem. Oho, bu bir hepben qoğucu enliye tırtırlar. Hova kaka, ertireçen oyanmaz. Onda näme qıydym beni berik çağırdınız? Ödünün gitmekka düşündürüşlercekdigini aytdy. Bolya, oğlunyň beýin uradan onu düşündürçün alar. Borda men gitdim onna. Sağ ol kakacan. Terkerdem. Näme, men tez bilen bir zatma saatlaşaktım. Men bar poýun alsam, şahsiýetnaman men ogurladym, tünjay beýgün etdiýsem, inim, ola ýagşyla bolen dogryň aýdan näme suwut etjek? Elinde deliliň barmy? Ýok. Ýöne edip bolor terkerdem men suwut ederin. Terkerdem bagyşlaň, maňa bir ýagşylyk edin. Inim, hani seni everen terkerdem barda, sen gidenden soň maňa sorjaň etdi. Biraz gumurýam etdik. Tünjay mert diýlen o diýen halanan adam däl eken. Şoň üçin gel bu işi gorjalama. Ýöne resmi namalary bir göräýsem, belki hiç kimin görmedik bir kemçiligi bardyr. Kim bilýär, belki bir topar adam jenaýaty boýuna tandyr. Bir üçin gerek bolandyr. Bolmada inim diýip duranda adyň näme? Girdin resmi namalar taňa ynanyr ýaly başga işim ýokmy men. Onu da bileter edelim. Bir ýaşgydyň ömrü barada gurrun gidýär terkerdem. Inim, men başyma bela getirjek bolýanmy? Yer bolýa, ýör onna. Hani gulagy men. Näme garanjaklaýan ho? Bilýärmi terkerdem? Öňüm şolar ýaly ulugy köp gedek binip gördüm. Ýöne ilkinji gedek elim ganynaly däl. Bäh, göl kunje eken ay. Ähli birliklere Çamlyjada köçe ogurlugy iň golaýdaky birlik wakanyň bolýan ýerine. Düşündüm 76 wakanyň bolýan ýerine barýar. Ali inim gidelonno. Häzir sen düş häzirlikçi. Menim gidaýyn terkerde belki peýdan deger. Näme diýän bolsam şonu berjaý edinim. Özüňizi görüň terkerde. Ýöne şu töweregi men belet. Ana aly uğraly. Bolly, hani goýagym maňa? Näme üçin aglamayyn? Gaty gorkdum. Birden takyrdy sepini eşitdim. Ýeňde tarapdan çağan alyp hammama girip içinden ýady kirtlenmem bilemok. Ýöne Hudaýa şükür, hiç tat bolmandyr ahry. Biraz puluň alypdyrlar. Köp alypdyrlarmy? Hay kennel görýän bolyn hojaýynyň baý eken ýaly. Ola şeýle. Ýönüni gaýdyp olaň ýüzüne nädip terederkem. Sen beýle pikir etme, sen olaň çağalyny halat etdiň. Başga näme gerek? Ýöne pullar ogurlanla, maskara boldum. Ýagdaýyny çyk gör. Gaýg etme, özüm taňa iş tapyp berer. Çynyňmy? Allah ruhsat etse. Ola gaýdym. Häzir sen ýa-da üstüne gaty gorkup suňam. Ýöne erteri barp düşündürüş bermeli bolsam. Elbetde terkerdebe. Gelerdiň gerek. Teret bizi kıyınına koyayım. Yok, gelir elbette terkerdem. Men kepil geçýän. Alaýda Aýşa polisiýa işgäriniň ýydy. Beli işiniň ähmetini oňat düşünýär. Onu gürleşdik. Ertir görüşýär, bolýarmy? Ýör men seni öýüňde gidýin. Näme? Öýmüdemi? Bolmaz. Ejem bu gece işleýänim bilýär. Näme olluk adyp gaýga der, ertireçeni sonra warny ýagdyryp kellem agyrdyr. Onu saňa başga bir eje tapaýar. Ýör. Men aslynda polisiýa işgär bolasym gelýär. Çynyňmy? Howa, çynym. Aslynda kakam morjak adam geden etmişinden soň şeýle netije geldim. Gowy polisiýa işgäriniň nähir bolmalygyny hemmeleri görkezler. Durun men çaýyňy täzeleýin. Yok, o diýeniňiz bolmaz, özüm ederim. Aýşe toğanyň halatyňmy? Oňat gaýdy. Ýöne içinde kayakasyna uran 20-nji taklýa. Ýöne Şo ýygrenjem nefip bolsa sen aýrarsyň oglum.
Murat, inni bettir. Meni haçanaçyn ýygyňdan algaçyk görjek haçanaçynny. Suna köşeş. Köşeş şekdel diýen. İki hepde ber biledikleme ýygyna berjek diýip ýörşüň. Bermäniň oň üçin gabyňa mallyraň ok. İş tapdyňmy? İş tapdyňmy diýen. İş mi? İş. Hawa iş. Näme edip ýörüň belli däl Murat. Şunça ullap näme işleýäniň belli däl. Bağışla. Näme işleýäniň belli eken. Bihaya, ahlaksyz haramzada. Ece, çeýli ejrem görmelidir näilbetde. Murat agam ähli üçin köp taňyr ýalkadyn. Allah işiň uğruna etsin. Sen kinem. Allah taada senne hakym galan bolsa menden halal bolsun. Ýöne inni betdir. Ýöne mundan bilemek üçin alada galyp ýörme. Maňa näde polisiýa işgär bolup biljegim düşündirdiler. Kömegim etmekçi. Bu zatlar sen kömegiň bilen bolly ýöne mundan bile öz güýjüme dayanjak. Bolýa isläniň bor. Ýöne eger kynlyğa düşsäň, Elbette. Sen gaýyp etme. Nire aýtdyň ay? Zordan sypdym, ýanymdan aýrylanoga. Ýaşy ýör, ani ýör içerik gir. soň serkerdem Asym bilen gürleşdik. Aýşe şu liseyi tamamlan soň polisiýa akademiýasyna girmek üçin elinden gelen neder? Tünjaýby barada aýdylanyna nehip bolsa oň awraýynda keltmek üçin men elimden gelen nederin? Taňyr ýalkadyn Murat dogan. Gyýdymyň ömrü üçin her nä menden hem köp iş bitirdiň. Ýöneti näme? Näme diýjek bolýan? Diýjek bolýanym nesip bolsa aýdyşyň ýaly bolar. Ýöne gyýdym biraz gülhöwes çağada. Ýok, bolar nesip bolsa sen gaýyk etme. Meniň göýden aýdamok, ýöne meniň ýygyny typdyrman. Bolýa, sag oturuň. Sag boluň, taňyr ýalkadyn. Ýagşy sag bolun. Gyýdym, Aýşam, owadan Aýşam, her nä tertişe diýen näsiň da balam. Elbette anam var ejejan. Meni işleýänim üçin pulum bar. Şeýle dämeje? Hana al şolary. Biziň bakkala bergemiz barda. Alman olary. Senden pul almaýan bilen okmy? Nähil gazanýanyň belli däle balam. Sen meň pulumy haramdyr öýdýäňmi? Hey, onu öňkü ýaly külüçünde ýaşa ber. Wah kakynjan, ölmedik bolsaň bolmaýarmy? Ýüdüme gar etmedik bolsaň bolmaýarmy? Aýşe diýen. Aýşe. Näme bolýar eje? Gitme balam, ýalbarýan gitme. Diýäniň nämeje? Nirege diýäniň bilemok, ýöne gowda dasydamok Aýşe. Sen erwedişiň başyna bolaýmy birde? Sen aýdýanyň nämeje? Bize pul gerek gel, ýöne namysymyz hasam berur Aýşe. Namysyň gurrun edýäni seretsene. Eje galyydymdan, görene makara bolýar. Ýene haçan bolursa Aýşe.
Sen men üçün hemme hattan gymmat gitme, yalvaryan gıydım. Ece haýyş edýän. Birimiziň ömrümizi halat etmek gerek. Ýöne şeýtsek bolup özüň ýolundan çykararsyň. Maňa azar bermeje. Goýber. Ayşe, gitme Ayşam. Bolmany şunu vural üşersin gıydım. Tuncay diýen adam görýärmi? Özüne masxeretdi maşgalasynam. Wah ey. Ferret, gelenekden esewan bol. Töweregim arasy bolsun, bolýarmy? Özüňe mäga bol. Salamu aleykum. Wa aleykum selam. Siz berde näme işleýäňiz? Saňa näme? Bu ýer sizinki däl. Näme üçin aldyňyz? Ýok, bizinki. Siz bu kağıda doğru bilen kol çektirdiňiz. Ýok. Kağıda doğru bilen kol çektirdiňiz. Ahmet Bey hastahanada kisloroddan dem alyp ýatyr. Ýanyna bir boş ýer wadi wäşdik. Görnüşine göre baş terkerdem afym bäri gelmän röýdýän. Gelip gidipdir. Men ýokdum. Ýöne bu kağıdy görüp şu ýeriň bizinkidigine düşündir. Şu kağıdamy. Awwa. Ol düşünenim bolsa men düşünemok. Murat Bey. Bolya gadyrda näme agaranýaň? Ey Allah. Dinleyen. Aydı verin Halay hanım. Sizin diýäniňiz näme? Düşülüğüdün Ayşe. Näme bolýar? Taňa düşdüýlýär. Aw, ýene senmi? Nire barsam sen bolup durmalmay ha? Garşymdan çykjak. Ha? Ýör gideli. Hä, nire? Ýöre. Bu yerden deňe 14 kagaz kemelli. Bar bolany. Etlesen gowja teret. Buloň hemmetini ýeken tapjakmy? Netip bolsa. Günä iş etmek, kul hakyna el gatmak beýle ýöneki iş däl. Onsoňam ölümli dünýäň lezzetem, şatlygym çäkilje. Hasraty heniz dünýäde wagtyň başlaýan bu manysy şatlyklar üçin ölümsiz durmuşa jahanneme uranyňa degen ok. Ýöne men maňa zorluk edýärler Murat agam. Ejeňe diýan ýetirer diýip haýwat atýarlar. Men taňa bir zat aýdaýynmy? Ahyry ýanar ot bolan şeýle durmuşy ýaşandan öldürenler has gowdur. Her näme de bolsa, inni sen ýeködüň bir karara geler ýagdaýda däl. Menem bardyryn. Onsoňam isleseňem, islemeseňem islenlik ýerde garşyňdan çykar. Men gorkýan adam ýok Ayşe. Şonu bilýän dämi? Bolýan. Men häzir gidip ejeňi getirjek. Şu ýerden hiç ýere gidäýmem. Anha. Şüley. Berekellah. Häzir bolsa ugra berdi. Şoňa sen koklan, ugry bolsun. Öňünden aýlan sana. Akşamın hayırlı.
Dostcan, şu kapağı kulpurya. Sen heme kulpu hemem kapağı hantama olyanla. İni cevabın aldın gerek köppe yolu. O yerde ne bolya? Açalın, açalın. Vay oğlum. Ucdansızlar. Murat. Oğlum, Muratcan. Sana ne hem ettiler oğlum? Vah Murat'ım. Sen çıktı ecilangını et yaşlanır şöden ok. Murat ağa yaxşımın? Ayşe, sana hiç taat etmediler gerek. Ödün buraya yakşımın. Ağam kellen ağırtma hadir. Seni tatsanım öldürün ekenler. Merve, biz Ayşe ölen biraz görülüştek boğmi. Elbette. Sağ ol. Ağam, qaharlanjağını bilyen, yönü olar men çağıramak. Şunum, öldür tapandırlar. Menem gatıgen gördüm, halas bolmak isleyen maňa ananay. Halas bolarsyň Ayşe. Olun karşısında biz bile görüşeriz. Bolýarmy? Ferkerdem? Men daşarda Murat ağam. Moň ýagdaýyny terede. Inim, o dukan näletdilen öýdýän. Oňa ýanaşyn hasanadan çykaýaly. Borda, sen düşündürüşiň berdingmi? Berdim Ferkerdem, berdim. O haramzadalar tapmak atan zat düşmez. Ha, sen menden bir zat haýyş edipdiň. Eýer bilen men elimde bolsun, eşitdiňmi? Sağ bolun. Ökünmersiňiz. Ferkerdem. Ayşeň polisiýa işgär bolmagyny kömek edersiň gerek. Ay inim, entek okuwyny bir tamamlasyna. Soň görüp berersiňmi? Ýöne gaty tamakin bolberme, ödüň bilýän haýy. Ýüne Ferkerdem. Belki şeyledir. Uy, entegem yataňyz okmy? Yatçık. Yine 5 minut. Bolmaz. Şepagatçyň hökmüne maňa ýol berip bilmen. Ayşe diýen. Azıcık gayret et. Ayna verme. Bolly. Musa Sancaklı. Murat. Salamu aleyküm. Aleyküm salam. Bir mutankıdy. Oň özi ýokmy? Oho. Oklap ýörmüň dostcan Musa taryhy urly. O nähili? Musany bazardan süpürip aýyrdylar. O syny. Men onu tapmaly boljak. Öğrenmehim. Polisiýa tapan ogony sen nähil tapjak? Ýöne çynyň bolsa ulaksyzdan sonra. Ulaksyz tanýamyň? Oho Murat, eýgilikdir da. Ýagşylyk ulaksyz. Senin bir zat sorajaktym. Sora wakaly. Musa Sancakly, ogry. O aradan çykdy. Polisiýaň depterinde de şeýle ýazylgy. Ýöne ölmek bar. Dogrusu Murat, sen bilmeýän bolsaň, men ýerden bileýin. Ogryň ýagdaýyny ogur düşünür. Ýöne inni iş çygyrdan çykdy. Men ömrümde ogurlap görmedik zadym ýokdur öýderdim.
Doğru mu eken? Bir adamın adyny mertebetinem oğurlan ekenim. Ýöne bir işe men bilen bile şärik bolanyny bilmegni isleýän. Hayp. Hem oňa ýöne asylyny ýyzda galanlara hayp. Gara hüseyne şam bolarlar. Orda guloksu. Burada deşsen men taparsyň. Murat. Tunjaýyň şahsiýetnamasyny bir restorandan tapdym. Bilýän, onu şeýerde men gaçyrdym. Şo şahsiýetnama bir topar ýeriň gapysyny açdy. Ýöne Tunjaýyň işini gördi. Biz bu zatlary diýäkek Tunjaý gara şaýlyk awryny dikeltmeň aladatny diýdi. Mundan asla ýüze urmady. Eýtenem boldy. Näme bolsa da şo ýeden soň boldy. Mertebem ýere çaldyňyz. Orta çykyn. Orta çykyn diýen. Awryny dikelderdiňiz. Bolmasa üldür. Çykyn. Çykyn diýen. Awryny dikeldiň. Näme boldy? Öldümi? Samdyk. Ýene tatlanıp tutulýardyk. Ine näme ders? Bu haramlardan diýmäge çelmeli. Bolmasa ol biziň ýogumyza ýanardy. Olmaz. Başarman. Men ganxor däle. Ona da polisiýa işgäriniň ganxor däl. İnim, ol adam helakçylykda ýogundy. Ogurlyk hareketlerini daşıyan wagty ýykylyp öldü. Olmaz. Beýtip bilmen. Emme zady bilýän üçin meni ulandylar. Şo giýje meni aýlaga taşlapdyrlar. Ölenler öýdüpdirler. Ýerne men ölmedim diýri. Näçe ýyllar kölega ýaly bolup ýaşaýan. Şo polisiýa meselesini soň bilip galdym. Diýişleri ýalam edipdirler. Hayp. Näme hayp? Münasip Murat, münasip bolanyň şeýler. Boyun almaly bolsaň Musa. Ol adamyň awryny dikeltmek gerek. Ondan bir ýaşgyň gelejegim bar bu ýerde. Maňa kömek et. Eger görünsem ýoguma ýanarlar Murat. Bezirarly ol adamyň başgalasy ýyllar boýy kynçylykda ýaşaýan Musa. Başararmyň? Polisiýa hemeden gurrun berermiň? Taw bol Musa. Gidip düşündürüş bermelmi? Men teň ýanyňa öwedüm gelerim. Maňa ýokarda garaş. Murat? Murat? Cenap, Murat ýalyňa geldi. Gelsin. Eňne işiň bar berdi. Ondan hastahanada görünüpsiň. Men indi ýagdaýym gowy serkerdim. Size habarym bar. Bolýa, geçani.
Serkerdem, ol adam görkezme berer. Onna bolýa, onu ol adam gidip getirelin. Onu ýanyňyza özüm getiren serkerdem. Biz atlar barada öňüňürleşdik Murat ağa. Hemişe şowur netije. Ulugat Ayşe, adamlaryň ters garaýşy taňa täsir etmesin. Men näçe ýyllap şo garaýşlar bilen ýaşadym. Kakam bolsa aradan çykdy gitdi. Şoň üçinem. Sen ýalňyş pikir edýän. Ýalňyş pikir edýänmi? Asym men polisiýa beren ardama teretilen mahal kakamyň ýagdaýym gözüňe tutularmy? Kanun taýdan tasdiklanmasa da hemmeler netije çykarylanyny şoňa tereder gerek. Men görmedik bolup bilmen. Kakam ömrüme tegmil saldy. Bolýa Ayşe. Onu ýör, öz gözüň bilen gör. Bu ýeriň niredigini bilýärmi? Aradan çykan ýermi? Hawa. Ýöne özüni dodaga düşürenler tutanmak hali. Borda muny menden eşitme. Gör. Musa. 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 Şu yerde bir yerde bolsa gerek. Barda düşündürün taňa. Murat ağa, sen özüňe başga bir oýun tapyn. Menem ödüňimi goý. Ayşe. Hüseyin ağa garaşya. Barp biljekler. Sen ejin gowuryň okmy gyýp? Şo Murady denlemede nädip beýdip şalt ýatdan çykardyň? Sen nire ýitirip boldun? Menini barjaklar. Ýöne bize mejbur ýagdaýda. Indiden soň bil baglary şipagatçy tapdyrmady. Şolöýe täze birini talmak üçin hepdeler gerek. Şu giýje barmaly bolsaň. Indi muňam gep köpelýär. Haýyrlysy bolsun. Ejesiniň ömrüni howp atyp bilmedi agam, gaýgat meýstady. Agam, gyýr içerde. Garaşýar. Bolýa agam.
Alo Hikmet. Näme boldy? O ýerde sen näme işiň bar ho? Näme boldy? Bu ýere näme üçin geldik? Ağam qıydı. Qyda näme bolupdyr? Ýagaşdymy? Ağam qıydı nimen qıydı ekenlay. Tunjay Mertin qıydı eken ağul. Näme? Aýjanyň näme ho? Ya agdyňyzdan bir zat gaçyrdyňyzmy? Musa haramzada dil açdymy? Han öldürjekdiňiz da. Ağam düşün. Aho, inim şol polisiýany öldürendigimiz bilinäýse, baryny gutordygyny biläý. Durun ýeriňizden gymylamaň. Polisiýa, goluňyzy galdyryň. Qydım. Kakam siz bilen işleşýärmi? Jogap beriň. Ayşe dur. Ayşe dur. Goşulma iýdiletmen. Jogap ber. Jogap ber diýen. Ol beýunädi. Biz etdik. Ýydymyza düşdi. Haýwan. Ayşe. Ayşe beýtme. Ayşe. Meşanyň saýdan ýyry ýol ýokdur. Oturdygy biläý. Polisiýa bolmak arzuň ejeň bary gutorur. Gerekler. Öleýsin gerekler bestir. Ol ölse utjagym şo bor. Benim şeytanlygyny şäherlik etdigi bor. Beýtme. Beýtmeler sen. Hakyň mertebeden dikilmek üçin oň adynyň hatyratyny berip durmaly bolsun. Sen şehidiň ýitsin Ayşe. Ayşe. Akydın. Yeri. Düşüňe. Ýöre diýilýär. Ýörsenem. Hani? Bolçal. Yürü diýen näme dursun? Jenayetkarlaryň iň uly ýalňyşy jenayaty bagly bolmagydyr. Näme diýenlerini bilmezler. Ýöne dogrusy sen muny hat gowul ýandyňlar. Şeýledämi? Yer bolya lenim. Derro bozulýar metene. Hani ýör. Orda bunu halat etdim. Ýör gydym. Ana onna gidelim oglanlar. Ulagatyan terkerden. Jenap, yollaşlam kenara çıkan bir ceset tapıptırlar. Musa Aksoy'un cesedi eken. Resminamalarda bir çak aradan çıkanı bellense de täzültdir diye. Terkerden. Musa size gurrun beripdim. Düşündüm. Uğralyň.
ruhu şat bolsun. Menin gerek zat barmy? Murat doğ. Sen bolmadyk bolsaň bu zatlaryň hiç ýeri bolmaz. Allah'ın emri bilen şeýle bolýandyr. Meselen men bilen baglanşygy ýok. Allah eslemese elimden hiç tat gelmezdi. Inni Tuncaýyň ruhu rahat tapamar. Oň ruhu hemişe rahatdy. Sebäbi yaradan Allah'ım hakykaty hemişe bilýär. Ýöne biziň ýagdaýymyz gözi ýygyna garap gitdi. Inni sen arkaňdan başyma dik tutup gezip bilersiň. Men senden razym Murat. Tuncaýyň hem razydygyna inanýar. Senden razy bolanym bilen ýeterlik bolmaz. Seňem men oýnymda hakyň bar. Aýdýanyňyz näme? Mundan beýle sen men agam bolarsyň. Her an haçan kynuldan düşsem sen men ýadyma düşersiň. Kynulda düşerňe garaşma Aýşe, sedem Hale hanym. Elimde näme belde men ederim. Side Allah tapşyrýar. Allah ýarkaz. Murat bey, şo biheppeler tuturypsyňyz o. Mene dogry düşünmändir. Töwelemi gowlaşan ekeniň. O ýaşy. Allah şifa bersin. Murat daý, adamlar näme üçin başgalaň zatyny gözdükýär? Oň bir topor sebäbi bar efe. Ýöne men taňa diňe ören gowy tanaýan bir adamym üçin jogap berip bilerin. Käte öz nefsinden askyn gelenni üçin oňuny oýlanman. Käte bolsa açwyrlykdan, dünýädäki ähli zady özüniň güdüreýdenni üçin. Bir gün bu zatdan ählidiniň hatabyny toraljagyny pikir etmänni üçin. Käte bolsa adamlar gysy hem aňsat ýol bilen ýagşylyga ýetip bolýanlygyny bilmezler. Haýra barýan ýollar käte şer tepeleriniň üstünden geçer. Ýöne näme bolsa bolsun, dünýäde şu gurrun bilen adamym ýarlanýanyna gorkman, arman, nähek işe garşy göreşýänlerim bar. Allah olary iki dünýede de bagtyar eýlesin.